Geçen hafta Tacikistan 90-njy ýyllardaky garaşdanlyk uruşundan bäri iň ganly günlerini başdan geçirdi. Iki sana aýry-aýry amal aşyrylan hüjümlerde onlarça adam ölüp hem yaralandy. Bularyň mümkin sebäpleri barada türlü garaşlar orta atylýar. Şol bu wagtda bu hadisalaryň näme sebäpden ýüze çykanlygy, nähili özgerendigi baradaky soralar hem gün tertibinde saklanýar. Mejlis hatlyk hepdelik gepleşigimiziň bu sanynda biz bu meseleni ara alyp jekme-jek gürüň ederiz. Gaderli dinleýijiler, mejlise hoş geldiňiz. Agzap geçen meselemizi maslahat etmek için söhbetimizin bugünkü mehmanları Duşanbeden garaşsyz ekspert Parwiz Mollajanow, Ekster Üniversitetiniň uly ilmi işgäri halkara gatnaşyklar boýunça professor, ýakynda çapdan çykan Tacikistanyň özgerçi atly kitabyň awtory John Hidershaw, Tajikistandaky wakalary içgin izlerleýän Ekster Üniversitetiniň barlykçysy Edward Elleman we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa sewti boýunça makalar çap edýän Kışlak Owazy blogynyň redaktory Bruce Panier bolar. Programmany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýar. Geçen hafta Tacikistanda bolup geçen wakalar doğrusunda jogaplardan soralar has köp agdyklyk edýär. Jynap Mollajanow bu wakalar barada siz jekme-jek maglumatlar berip bilseňiz gerek. Gelin gepleşigimize sizden başlaýan. You have rightly said right now that there are more questions than answers. And this is siz ýaňy jogaplarda soralar has köp diýip gaty dogry belläp geçdiňiz. Öten hepde bolup geçen wakalaryň mümkin sebäpleri barada dürli düşündürüşler orta atylýar. Olaryň hem ählisi ýaly birek-biregine çapraz gelýär. Şeýlelikde bil baglap bolar ýaly anyk maglumatlar ýok. Edil häzirki pursat bu wakalar bilen baglykda 3 sany versiýany orta atýarlar. Hökümet bu hüjümleri Täjikistanyň Islam Galkynç Partiýasy bilen baglanyşdyrýar. Şolur täzik resmiýetleriniň berýän maglumatlary hem köp halatlarda birek-bireginden tapawut edýärler. Wakada ölenleriň, yaralananlaryň, tutsak edilenleriň sanlary barada biri-birinden üýtgeşik maglumatlar berilýär. Bu hüjümleriň arkasynda duranyny gaýdylýan general Nazardada hem öz versiýasyny öňe sürýär. Ol bu gazaplygyň täzik resmiýetleriniň özleri tarapyndan gurnulanlygyny aýdýar. Ol täzik hökümetiniň olky birleşen täzik oppozisiýasynyň meýdan komandirlerini we söwüşçülerini tutmak kampaniýasyny başlandygyny belliýär. General Nazardada özleriniň tutsak ediljekdi barada öňünden maglumatlaryň gelip bolşanlygyny, şol sebäpli özleriniň gorunmak maksady bilen hökümete garşy ellerine ýara galanlyklaryny aýdýar. Bu versiýa görä General Nazardada häkimiýetlere garşy çykmagy resmiýetlerin özleri tarapyndan mezur edilipdir. Ýene bir versiýa görä ýakyn günlerde General Nazardada garşy jenaýat işi gowgaljak bolupdyr. General hem bu maglumaty öňünden bilip eline ýara galyp çykypdyr. And he received also information that the prosecution is going to start soon, and therefore he started the uprising. Jynap Mollajanow, siz käbir versiýalaryň üstünde gysgaça durup geçdiňiz. Siziň pikiriňizçe bularyň haýsysy has köp hakykata gabat gelýär? I think that the truth is somewhere in between. I mean, I'm not. Meniň pikirimçe hakykat aralykda bir ýerlerde. Meniň özüme bu versiýalaryň hiç birine hem dol inanmaýaryn. Emma täzik generalynyň öňe sürýän düşünürşi häkimiýetleriň versiýalarynyň has köp zady açyp görkezýär. Şol wagtda Nazardadaň versiýasynyň hem gowşak taraplary bar. Täzik generaly özüniň we öz ýaranlarynyň Täjikistanyň Islam Galkynç Partiýasynyň ýapylmagyna garşy dokumente gol goýmanlyklary sebäpli häzir özlerinden aralynýanlygyny aýdýar. Emma bir neme täsirrak bolup estilýär. Sebäbi mundan bir ýyl töwere odal generalyň hut özi şeýle mazmunly bir haty gol goýupdy. Just 1 year or 2 years ago there was such a letter and it was signed by the general. John, siziň hem bu wakalaryň nähili bolup geçenligi barada öz garaýşyňyz bar. Siz bir günlükde çap eden makalaňyzda bularyň eýýam öňden bäri dowam edip gelýän bir kampaniýanyň bölegi bolanlygyny aýtdyňyz. Yes, I mean, of the three versions Parviz outlined. Parviz'in yankı ağzap geçen 3 versiyasının arasından 3-nji hakykata has ýakynka diýen. Generala garşy bir iş golgoljak bolanlar. Olum muny öňünden aňyp ýaraga ýapşanlar. Men özüme Nazardadanyň öz öňe sürýän versiýasyna onçokly inanmaýan. Bolan zat şudur: häkimiýet başyndakylar öz içerki halkasyndan Nazardadany çykarmakçy bolanlar. Olum tutulmajak bolup eline ýara galanlar. Garaz bu urdaky hereketler garaşdançylyk urşunyň edil ýygyny başlanda diýsek hem ýalňyşmaz.
Bu hem aglaba ýagdaýa diňe häkimet uğrundaky dawa bilen magly. Hökümet ozalky meýdan komandirlerini ol ýa-da bu görnüşde ýok edip başlady. Mysal hökümde 2008-nji ýyllaky Hoca Rahmadow, 2009-njy ýyllaky Mizo Ziyev, 2001-nji ýyllaky Davletov dağlar bilen ýüze çykan ýagdaýlar getirse bolar. Emma häzirki bolup geçen ýagdaýlar ençeme görkezjisi boýunça has möhümdir. Birinciden general Nazarzodaňyň eýeleýän ýokary wezipesi. Ol 2014-nji ýylyň ýanwaryna Gorunmak ministriniň ornwasary wezipesine berilipdi. Soňu bilenem hüjümler paýtagat Duşanbeňiň hut özüne amala aşyrly. Şeýlelikde bu ýagdaý häzirçe bolup geçen gozgolonlardan juda tapawutlanýar. But it looks quite consistent with other outbreaks of violence that we've seen. Edward häzirçe edilen gurunlary siz näme goşup bilersiňiz? Well, I think that's my kind of take on the situation. Men zonuň aýdanlary bilen ılalysman biljek däl. Täjik häkimetiniň adamlarynyň aglawaty ilatyň bähwidine hyzmat etmän, eýse olar öz hal ýagdaýyny gowlandyrmak ugrunda jan edýärler. General Nazarzoda Gorunmak ministriniň ornwasary bolmak bilen birlikde ençeme zawody we beýlik ykdysady obyektlere eýeçilik edýärdi. Onuň bularyň ählisini elbetde häkimeti gusuly bäri edinendigini saklamak kyn däl. Men hem Jonyaly Parwiziň dile getiren 3-nji versiýasy bilen ılalaşýaryn. Haçanda hökümet oňa garşy iş gozgap emlägini elinden aljak bolanda general gazaplalyk bilen jogap bermegi taýlap alan bolmaly. Sol bir wagtda onuň bu hili ýagdaýlary taýyn bolmandygyny hem görse bolýar. Egerde ol öňünden bir gozgolaň turuzjak bolan bolsa, ol özüniň daş töweregine has köp ýaragly adamy ýygnardy. Beýdip gyssa gara ähli zadyny taşlap gaçyp gitmezdi. Ýöne her nähili hem bolsa, bu resmiýleriň özleriniň arasyndaky häkimet dawasy. But I agree that it's really the result of interstate conflicts between elites. Burus siz Täjikistana eýäm ençeme ýyldan bäri izarlap gelýärsiňiz. Bugünkü şaýat bolýan ýagdaýlarymyzy alamatlandyrýan nähildir bir işaretler bolupmydy? No, as far as it concerns this individual Nazarzada, I didn't see. Nazarzada diýilýän adam arada gurrun edilende ol arada hiç ýyly maglumatlar çykmandy. Häzirki bolýan zatlaryň Islam Galkynyş partiýasynyň ýapylmagyna gawat gelmegi ýöne ýere dälmi diýýäryn. Şeýtmek bilen häkimetler Nazarzadanyň ozalky partiýa bilen baglanşygynyň bardygyny görkezjek bolup öz hereketlerini düşündirjek bolan bolmaklar mümkin. Partiýanyň ýapylmagynyň oglan edilmeginiň ýa-da Nazarzada bilen meseleler ýüze çykdy. Resmiýler ol bilen Islam Galkynyş partiýasynyň arasynda bağ gurjak boldular. Emma Nazarzada partiýanyň agdasy hem däldi. Grajdançylyk urşy döwründe hem onuň partiýa bilen gatnaşyklary juda çylşyrymly bolup görünýär. Ýa-ni söhbetdeşlerimiziň hem belleýişi ýaly häkimetiň düzümine giren adama belli bir derejede çenli baýamaga, öz täsirini güýçlendirmäge ruhsat berilýär. Emma haçanda ol adam kefitlenen çyzygy geçberende häkimet başyndakylar onu ýok etmek bilen bolýarlar. I would think that this was more time to blacken the image one last time of the IRPT. Men hem öz gezegimde hökümetiň öňe sürýän versiýasyna şüpheli garaýan. Sebäbi egerde bir adamyň gozgalan turuzmak niýeti bar bolsa, ol polisiýanyň gözüçilik postuna hüjüm etmez ahyrin. Sebäbi bu çaknaşykda jeňçileriň ýeňjektigi bary bir sorak astynda. Jynap Mollajanov ýagdaýlar näme sebäpden bu gur boýunça özgerdi? According to him, and according some informal information, Onun öz sözlerinden we beýleki näresmi çeşmelerden çen tutulsa, onuň tutsak ediljek bolýanyny barada bir gün öňünden gizliň duýdurylypdyr. Ol şol gize öz ýaranlaryny çagyryp maslahat geçirip duran pursatdy polisiýanyň eýýäm ýollary böwetläp başlanyny barada habar goşýar. Ol soňu bilen dağlara gaçyp şol ýerlerde bukulmagy karar edýär. Nazarzada ýol uğruna maşgala agdalaryny hem alyp geçjek bolýar. Emma onuň öýüniň golaýyna polisiýanyň pitneçilige garşy ýörüýte güýçleri, ýagny amon eskerleri ýerleşdirilipdi. İlkinci çaknaşyk onuň öýüniň golaýyna ýüze çykdy. Şol wakada iki tarapdan hem ençeme adam öldü. Nazardada polisiýanyň böwedini böwsüp dağlara siňmegi başardy. Meniň pikirimçe bir gozgolanyň ne derejede taýýarlyksyz bolanyny şaýatlyk edýän ýene bir ýagdaý. I mean, the whole revolt wasn't properly prepared.
Yeah, and I'd just like to add on your that the level of armed resistance we've seen from these people who are supposedly planning. Hawa hakimiyetin ol adamları hökümeti agdarjak bolan kişiler edip görkezjek boluş hem täsin sebäbi ilkinji çaknyşyklardan soň başga hiç hili o katışıklı konflikt barada maglumat berilmedi. Eger de şol yaragly adamlar hökümeti agdarjak bolan bolsalardy, olar has taýarlykly bolarlardy. Şol bir wagtda o katışyk ýüze çykan Pursady Nazarzadanyň tarapdarlary diýilýänleriň köpüsi boyun boldular. And most of Nazarzade's alleged supporters have just been surrendering. Yeah, and maybe I just add to that. I think the key question here. Berde esasy sorawşy, bu ýagdaýlar Täjikistanyň howpsuzlygyny goşadýamy ýa güýçlendirýär? Goşadýamy ýa putolandyrýar? Men bu sorawa häzir anyk jogabyny tapyljakdygyny çaklamaýan. Bu bizi hökümetiň ýytyarlygyny sarsyryp biljek jeňçilik hereketleriniň döwrüne dolandyryp biler. Hawa häzirki pursat hökümet guramaçylyk taýdan gowşak bolan şeýle jeňçilik hereketleriniň öňüni alyp biler. Bolup geçýän zatlardan hem çen tutulsa, Nazarzadanyň soňunyň erwetlik bilen hem gutarmagy mümkin. Emma bu gozgalaň turmak pikirleriniň soňu bilen has ýaýrap gitmegi de mümkin. The idea that this might expand or worsen or create further instability at this point looks unlikely. John, beren maglumatyňyz üçin köp sag bolyň. Şeýerde gysgaça ara kesme alyp gepleşigimizi soň bu ýagdaýlar Täjikistanyň durnuklylygy nukdaý nazaryndan näme aňlatýar diýen sorak bilen dowam etdireriz. Tolkunymyzdan aýrylmaň. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, Türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyň petiklan hirin. Türkmenistanlylar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhbir programmadyr. Onuň ulanys faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basın. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanys faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilýän faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/dikçilik Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüp bilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz.
Ýatla diýarys, bizi YouTube saytynda gözlek bölümüne Azatlyk TV sözleri giridip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Gepleşigimize gaýtadan hoş geldiňiz. Hormatly dinleýijiler, mejlis atly gepleşigimiziň bugünkü sanynda Täjikistanda soňky günlerde bolup geçýän ýagdaýlaryň sebäbi näme diýen sorag barada görüň edýär. Programamyzda düşenbeden Täjikistanly garaşsyz synçy Parwiz Mollajanow, Londondan Täjikistanyň özgerişi atly kitabyň awtory we Exeter Üniversitetiniň professory John Hidershaw we şol üniversitetiniň Täjikistan boýunça barlagçysy Edward Leman, şeýle-de Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Kuşlak Awazynyň redaktory Bruce Panier daglar. Gepleşigimizin birinji bölüminde John'un hem nygtaşýaly mundan ozal hem ýurduň içinde käbir şahsiýetler bilen bagly dawaly ýagdaýlar ýüze çykypdy. General Nazarzada olaryň soňkysy şeýlelikde häkimet başyndakylar bilen opozisiýa wekilleriniň arasynda dartgynlygyň saklanyp galýanlygyny aýtmagy esas bar. Jynap Mollajanow, bu ýagdaý ýurduň durnuklulygy nukta nazaryndan näme anlatýar? I suppose this is a continuation of the old government policy of eliminating... Menin pikirimçe, bu hökümetin olalky meýdan komandirlerini we opozisiýa wekillerini ýok etmek goýunça alyp barýan kampaniýasynyň bir bölegi. Muny edil häzir etmegiň en çeme sebäpleri bar. Ýurtda dowam edip gelýän maliýe çökgünligi, Ukraina-Russiýa konfliktiniň netijeleri, Awganistanyň ýagdaýlaryň ýitileşmegi. Menin pikirimçe hökümet häzir özüniň harby hemde siýasy garşydaşlaryny ýok etmek üçin amatly ýagdaýyň dören bolmagynyň mümkindigini çaklan bolmagy ihtimal. Political opponents right now and on military opponents right now in Tajikistan. John, egerde hökümet öz garşydaşlarynyň kastyna çykan bolsa, ýakyn günlerde nämelere garaşyp bolar? Well, I think you're inviting me to talk there. I mean, what's most remarkable here, first of all, is how... Berde esasada Täjikistanyň içindäki konfliktiň häzirki ýagdaýy. Grajdançylyk urşundan bäri en çemeýil geçen bolsa-da, Täjik häkimiýeti innini esaslandyrylmaly. Bolup geçen ýagdaýdan çen tutulsa, grajdançylyk urşu döwründen galanlar bilen häkimet başyndakylaryň arasyndaky dartgynlyk saklanyp galýar. Hawa Sewtiň beýleki döwletlerine, Özbegistanyna, Kyrgyzstanyna hem syýasy gazaplyk bar. Emma olar üýtgeşik Täjikistanyna, jeňçiler eline ýara alyp häkimete garşy çykýarlar. Siz ýagdaýlar nähili özgerer diýip soradyňyz. Käbirleri durnuklulygyň mundan meýlek artyp hökümetiň hem häkimeti elinden gidirmegi ýaly wakalaryň bolmagyny mümkinligine çakladylar. Emma ana kädirki wakalar barada gurrun edilende men pikirimçe ýagdaýlar dowletowyň mysalyna gaýtalanar. Mundan 4-5 ýyl ozal dowletowyň tarapdarlary bilen ýüze çykan çaknaşykda en çeme adam ölse-de söwüşejiler basylyp ýatyrylypdy. Bilýärmi, bärde diňe çaklamak galýar. Çak etmegiň hem howply netijeleri bolup bilýär. The wiping out of the group, but you know, that's prediction, and prediction is a dangerous thing. Nazarzadanyň özüniň ýekedigini aýdyp bolmasa gerek. Hökümetiň düzüminde onuň tarapdarlary bardyr. Olar mundan beýlek nähili hereket edip biler? Edwards? I don't think Nazarzada has much popular support. You know, he hasn't articulated a clear... Men hökümetiň düzüminde Nazarzadanyň köp tarapdarlarynyň bardygyny çaklamaýaryn. Men onuň soňu bilen ýa ele salynjakdygyny ýa-da öldüriljekdigini çaklaýaryn. Nazarzada ozalky opozisiýanyň hataryndan hökümetiň düzümindäki iň ýokary derejeli resmiydi. Men şol opozisiýanyň düzümünden hökümetde onçokly köp wekiliň bardygyny çaklamaýaryn. The dominant discourse from most outside observers. Yeah, I mean, I think one of the things that this incident points out is that there's still Berde gurrun etmeli başga da ýagdaýlarymyz bar. Nazarzadanyň ady geçen hepde habarlarda çykmaýança men onuň kimdigini hem tanamaýardym. Men Täjikistandaky grajdançylyk urşu barada maglumatlary beren beýleki adamlar bilen hem söhbetdeş bolup gördüm. Olar hem Nazarzada barada köp eşitmendiklerini aýtdylar. Eger-de şu zatlar göz öňünde tutulanda hökümetiň düzüminde Nazarzada ýaly adamlaryň köpdigini aýtmaga esas bar. Häkimetde ilata sözüni geçirip bilýän dürli garaýşly adamlaryň bolmagy mümkin. Nazarzada hem muňa gowy mysal. Meniň pikirimçe bärde esasy mesele ady köpçilige belli bolmadyk adamlar bilen bagly. It's him and a lot of other people that we haven't heard of or haven't heard from recently. Onda näme üçin Nazarzada nişan alındy? Why he was the target would have been a specific reason, something that we may... Biz munyň anyk sebäplerini bilmänmeleriz.
Bu ýagdaýlara perdäniň arkasyndaky häkimet dawalarynyň sebäp bolan bolmagy da ahmal. Edilmeň özüme Nazarzadanyň ozolky islam opozisiýasy bilen bolan gatnaşyklar üçin gözden düşenligini çaklamaýar. Belki de muňa has köp syýasy bäsleşlik, ykdysady meseleler sebäp bolanlar. Anyk hiç bir zat aýdyp bolmaýar. Emma bu wakanyň netijesinde Bruce'un agdap geçen adamlarynyň biri öz ukwanyndan howatyr edip herekete geçip başlamagy mümkin. Olar gönümel öýleri ýaraga alyp çykyp ýa-da Nazarzada goşulyp bilerler. Men pikirimçe hökümetiň çözgüt diýip eden bu ädimi ters netije berdi. But also perhaps any secondary knock-on effects that might take place. Jynap Mollajanov Nazarzadaly ýagdaýdan soň ozalky opozisiýa agzalarynyň hem howatyrlanyp başlamanyň mümkindigi aýdyldy. Siz bu barada näme pikir edýärsiňiz? I think that everything depends on the government now. If the government continues repression. Hawa, menin pikirimçe häzir ähli-zat hökümetiň inniki hereketlerine bagly. Egerde resmiler ozalky opozisiýa wekillerini ýygyrlamagyny dowam etdirseler, onlar elbetde daglara çykarlar. İkinciden Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasynyň yapylmagyndan soňky dörep biljek ýagdaýlar hem nazardan düşürmelär. Partiýa resmi taýdan yapylsa, onu jemgyýetde ideologiýa boşlugy dörer. Bu boşluk hem radikal toporlar eýelep biler. Şol wagtda partiýanyň ozalky agdalar opozisiýanyň tarapyna geçip has radikal bir topor döredip bilerler. Hawa, häzir Nazarzadanyň adam we ýara wabatynda kemçilikler bolup biler, emma ol iki saklanyp bilse, geljek opozisiýanyň özünü düzer. Bu ýagdaýyň hökümeti juda ulhop awanlyrýanyň sebäpli Nazarzadanyň toporun tizden tiz ýögetme uğruna tagalla edilýär. And it's very dangerous for the government. Therefore, the government is trying now to eliminate this group as soon as possible. Jynap Mollajanov beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Exeter Üniversitetiniň Täjikistan boýunça eksperti professor John Hedershaw we Edward Lemen şeýle-de Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça jurnalisti Bruce Panier siz hem programmamyzda gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmamyzy dinleýäniňiz üçin size hem minnetdar. Şonlukda men Muhammed Tahir şeýerde gepleşigimizi tamamlap siziň bilen hoşlaşýar. Ýene efir tolkunlarynda duşýançak hoş sag bolun.